Merkezi Aziya döwletleriniň ýol başçylarynyň Astanada geçen ýokary derejeli sammitine prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň özü gatnaşman muňa derek ol duşusyga öz ogly Serdary ýollady. Yeri gelende bellesek 15-16 mart aralygynda Gazagstanda geçen bu sammitde Türkmenistandan beýleki ýurtlaryň döwlet baş tutanlarynyň ählisi, ýagny Kyrgyz prezidenti Saranbay Jeenbekow, Özbek prezidenti Şawkat Mirziýoýew, Täjik prezidenti Emomali Rahmon we Kazak prezidenti Nursultan Nazarbayew gatnaşdylar. Geçen hepde Türkmen mediýasy bu sammitde mejlisiň başlygy Akçy Nurberdiýewanyň ýol başçylygyndaky Türkmen delegasiýasynyň ýollanjakdygyny habar berse-de, Türkmen wekiliyetiniň düzüminde mejlisiň Kada kanunçylyk baradaky komitetiniň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň hem bardygy barada hiç zat aýtmady. Sammitiň çäginde 15 martda Serdar Berdimuhammedow Kazak prezidenti bilen iki çäk ýagdaýda duşuşyk geçirdi. Bellemeli yeri Türkmen delegasiýasyna ýolbaşçy bolup giden Akçy Nurberdiýew bilen Nursultan Nazarbayewiň arasynda hiç hili duşuşyk geçirilmedi. Kazak prezidentiniň metbuat edarasynyň pensiýanby güni giýişlik ýaýradan beýanatyna görä, Nazarbayew iki ýurduň arasyndaky dialogyň berkidilmeginiň we östürilmeginiň möhümdigini belläpdir. Serdar bolsa öz prezident kakasynyň Kazak liderine ýolan şahsy ýüzlenmesini ýetiripdir. Serdar Berdimuhammedowyň gurrun iddiany ýokary derejeli regional sammitde gatnaşmagy bilen baglylykda göze iýlen ýene bir ýagdaý bar. Ýagny tegelik stoluň başynda geçirilen umumy gepleşiklerde beýleki döwlet liderleriniň ýanynda daşary işler ministrleri, ýokary derejeli hukukçylyk resmiýetleri oturan bolsa, Akçy Nurberdiýewanyň gapdalynda Serdar ýerleşdi. Şol bir wagtda onuň prezidentiň ogly bolmakdan özge nähildir bir bitiren işi barda maglumat berilmeýär. Mundan başga sammitde gatnaşan döwletleriň liderleriniň düşen umumy suratynda Türkmenistanyň hiç bir wekili ýok. Ýagny Merkezi Aziya döwletleriniň baýdaklarynyň her biriniň öňünde degişli ýurdun prezidenti duran bolsa, suratda Türkmen baýdagynyň öňünde hiç kim ýok. 1981-nji ýylyň 20-nji sentýabrynda Aşgabatda doglan 37 ýaşynyň içindäki Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýyldan başlap ýurdun syýasy durmuşynda has aktiw rol oýnap başlady. Ol şol ýylyň noýabrynda deputat saýlanyp, geçen ýylyň martynda bolsa Türkmenistanyň mejlisiniň Kada kanunçylyk baradaky komitetiniň başlyklygyna saýlandy. Serdar daşary ýurtly, hususan da Russiýanyň ýokary derejeli resmiýetleri bilen bir näçe gepleşikleri alyp bardy. Adatça diňe prezidentiň saparlary barada maglumat berýän Türkmen mediýasynda bu ýokary derejeli döwletara duşuşyklar barada aýratyn reportajlar hem taýýarlandy. Mundan başga soňky döwür Serdar Berdimuhammedow özüniň prezident kakasy bilen ýurdun mediýasynda da has köp peýda bolup başlady. Döwlet mediýasy indi Serdary günümel döwlet baş tutanymyzyň ogly, liderimiziň ogly diýip tanystyrýar. Galy berside Serdar prezident kakasyndan ylgaw ýarşlarynda estafeta taýajagyna alýar, onuň bilen birlikde miras atly atda hem gezelenji çykýar. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny izleýän ekspertler häzirki ýagdaýlardan çen tutulsa, onda Berdimuhammedowyň ogly Serdara miras düşür hökmünde garalýandygyny aýdyp boljakdygyny belliýärler.